Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. 2020 yıl tamamlanıp gelýär. Inni bir Türkmenistan'ın içine, daşına, umumi siyasata nähili güýçler dörep, nähili bular öz arasynda hereketi var. Onun bulan haýsysy hakykatdanam bir diktatura garşy görüşýär. Haýsysy bular ýanky milletin arkasyny tutan kişi bolup, haýsysy hakykatda bular halkyň garşysyna işdi. Halkyň peýdasyna işlemeýänem kän onun içinde. Şonu men öz bilişime göre, yani men şu zatları öz düşünüşüme göre, göz yetirişime göre men şunu düşünürüm. Ene 2 gün mü, 3 gün mü nozul, şu Zoom deyip bir yankı neme açıptırlar, bular bir zomba yaşı açıptırlar. Onun içinde de bir topor yankı şol Türkiye'de oturan var. Bunun içinde de yol başçı olup inni sahna çıkan täze köpden bäri görünmeýän esasy öz başyna işläp görün Ak Weltapar Ak Muhammed Jumayev diýilen adam. Men bu adamyny nähil tanýanymy soň düşünürüm ýöne şol adam bilimli, sowatly, elbetde ýazyjydyr ýene şoňa meňleşdirýän ýöne men öz düşünjäme görä ödümki bilsin iyilinki yesin iyilen adam. Men düşüneceğim. On sebeplerini düşünürüm. Şol 91-nji, 90-njy, 89-njy ýyllarda men neydim? Şol agzy berillik dörýä, men Göktepen kaptandan geçemde görýärdim adamlar diýip. Men ozalan maraglapdym. Şolong içinde Ak Weltapar marşol ýanky agzy berillik diýilen edarada. Buların kasap durlar bir haram maşini ovat ol entek haram maşan değil ol Sapar Murat Ataýew Niyazov ol inni bir çıkan yol başçısı bolan adam aýratyn bir öz başyna bir döwlet hökmüne ýanky bir bolup bolmaka şo töwereklerde bu çykýar bolyn bular muny gysýarlar agdy berlik topory. Muň uğruna nähil tapdy Niyazov bir kimde kim şol agdy berlikden çyksa şoňa islesara maşin berýän Jugul maşin ödýän şo wagt. Ýa da şol bir kitap ýazjak bolsa ýa da bir kitaby ýazylan taýýar kitap bolsa şonu çap edip bereýin diýip ýanky boyun alýa bolyn agdy berlikde gelip gören Ak Muhammed Jumayev 91-nji ýylda şol agdy berlikden çykýar, kitabyny çap edýär-de, ýene 92-nji ýylda agdy berlige giýýär. Elbette belli derecede bir uğur tapıcılıktır ya. Yine şoňa meňdeş diýip ýanasaňam bolýagyň ýöne siyasi gapma garşylykda bir tutun yerlilik, prinsip diýilen mesele bar. Ona men üçin şol adam ikoyn etmäge taýýar adam bolup galdy. Indi men bärik gelim göçdük nemetdik. Ine bir gün görsem bana Facebook'ta dostluğa yankı ine Ak Weltapar ýazýar, yankı kabul etmegini dileýär diýip yankı haýyş bilen şol ýazylýar da Facebook'ta. Men muny kabul etdim. 2015'de 2016'da mı 2017'de mi şeyler etdi. Bunu kabul etdim, o salamam yok, şediğim yok, ay bir ýagdaýyň nähili, han sagaman geldiňiz mi, gözüň aýdynmy diýip, onun menem ýanky ýende bir men bilýänam o asmarlygyny, onun ýanky mardan ýende başga oglanlar var, ýanky ay sen şu Ak Weltapar bilen gurlaşaýsyň, men nämen gurlaşaýnydym. Ol maňa bir salam aleikum sagaman geldim gözüň aýdyn diýip meni oňurmady men nämen gurlaşan ol adam bilen edim. Ol men bilen eýam men gelip gelmäkä men bilen telpek dawasyny edip ýören adam bilen men nämen gurlaşan oň bilen. Onuň ýanky muny ýende bir ýyldan ýene-de bir dostluğa giýýär. Ýende kabul etdim muny. Onun o wagt men doğrusu hal murat bilen bilerek işleşýärdik.
Menini bilemek abi yurttaşynaki ýagdaýy bilemek bulan nähil nämedigini, öz arasynda nähil bulan gatnaşyk bardygyny köplenç bilemek. Onuň bir näme dostlugy girýärdi, bir salamam ýok, seligim ýok, näme. Ol diýdi ýazylaryna meňne dostlarymyň içinde gellikärdim bar. Ya da Halmurat Söyün, ya da yende diýeli şol Berdi Muhammedow, ya şoňa meňde işlip edýän mulaýmaty ýokdam näme üçin estin ol diýdi. Şoň bilen men muny çyzdym da pozdum bu adamyny. Bu atlaram hiç bolýyn inni şol bular zoom geçirip dur. Şol 10-20 adamyň içinde men bolmana şolun 5-6syny tanýan. 5-6syny tanýan, öyle men bilen işleşenlerim var, men bilen habarlaşıp görenlerim var. Onun aňyrda bular otyrlar, ne jemleşip otyrlar. Ýöne şol zoom'un ahyry umumy şeýle daşyndan seredende bir näme bir topar adam ol ýöne ol köplük dogry bir ol köpelýän hili bir köp adam ýalak görnýär bolýan. Ýöne pikir şol bir pikirler ýeninde şol ay onu edeliň, ay şol agdy birlik, ay beýliki, ýene şolary şol bulary bir ýanky hem hakly urdiýe, hem ýanky bulary ýanky bir urtdyrýan adam. Onuň gapdalyna da ýanky bir täze gahrman hökmüne ýende bir gelin gyýda motyr ýanky da geline motyr ýanky bir ýanky şol bu meselelerde şol ýanky bir esasy şol sagallenýalyk. Bir Xitay alim bir wagt ýanky bir dana söz aýtdy. 1 milliard siňegem men hiç saçan inanıryp bilmez. Şol gonyp duran pohunyň tagamlydygyna. Ol san bilen çözülýän mesele däl. Ol esasy kim öňe çykypdyr? Bu ýanky ol hil bilen çözülýän mesele. Şo taýda ýygnalan adamlar kim? Şol oturanyň köpesi şo taýda şol ýurdun köpesi däl, ählisi ýurdun içine girme niýeti ýok. Sebäbi olar ýamaňyk çykyn, olardan peýda ýok. Ine şol edilýän emel nämäni? Ol bir iş edilen hökmüne görkezilýär. Nu lokan iş, aýna ýygnanşas edýät. Ýöne şu edilen işlerin hemmesi bir siyasat taýdan, hem ýanky taktika, strategiýa taýdan bir ýanky ol hakyky iş bitirjek adamlaryň işi däl bular. Bir owaň daşyny akşam ara şagallar üýçüp näçe ulanady. Şol tok ketekdäki towuklarym mara üýtgän akdara, uýkusundan açylanak. Gapdalyna bir alabay bolsa. Emma möjek giýirse duwdagyny diýär bir goýuny sürýän duwdagyny edip bilýär. Çopanlar 3 günläp ýygnak bilenak. Mesele şol, onuň üçin türkmenler soraýar, gurtmy tilki. Bular tilki şagalýalyk daşyndan gyýgyryp ýöreni bilen, ay biz näme etdik, zoom etdik, beýlek etdik diýerler. Etseňiz, edipsiňiz, men siz ýurdun içine girip biljek gel. Ýurda size näme, hey size haýr barmy? Biri-biriňiň öňünden otyrsaňyz, hakly satyp otyrsaňyz. Girin de yurdun içine siz tananmayan adamlar. Eğer de siz şu derecede yeten bolsaňyz, paýhasaňyz, bilimiňiz, öýdüňizde bolan siziň mara, ynamyňyz bar bolsa, ýurda kömek etçeňiz şyn bolsa, näme üçin siz öýdüňiz tanadyp otyrsaňyz o taýda? Näme hakda gurrun edýäňiz, näme üýtgeşik gurrun edildi şo taýda? Hiç zat ýok ha, dogry dämi? Şeýle seretsen, hiç zat ýok. Näme üçin edilýär? Bulan hemmesi şol taýda oturan gelin şol edil şol hyýalak, bular şol daşary ýurtda gaçyp atalgaljak bolýarlar. Maňa kän ýazýarlar, kän bize maňa jaňa dip duranlarym bar. Maňa göz köni ol 3 aýlap oturup bodan näme daşary ýurtdan şo gaçyp atalgalan bolsa, men 6 aýym oturdum, ol gahrman bolsa, men 2 zapar gahrman diýip göni ýüzüme gülüp diýämi, nädip diýänim bilen ýöne 6 aý oturanken o taýda ýanky bir nemeler deportasiýonly lagerda. Kän aňmalak. Onuň amol bir kaslaýyn edilen iş awal.
Men öz düşünjäme şeýle. Ýöne men özüm 2010-njy ýylda, 2014-nji ýylda daşary ýurt pasportu aldım. Eger-de bul aýal 10 ýyl bäri ýurtdaşyna Türkiýede gezip gören bolsa, onu näme sen 2014-de şeni 4 sapara gelip gidebilýän sen? Näme bu adamlary beýtirip ay menne giýirilýär, ma goýbermediler, arkyn girip çykýarlar. 2014-de şeni pasportum, men özüm 2014-nji ýylyň maşgalam bilen alan pasportum daşary pasport. Kim üçin bu yalan gurrun? Men iň çekinýänim, iň ýigrenýänim yalan gurrun. Yalan gurrun. Yalan gurrun gaptalna. Ondan bu yalan gurrun gaptalnan gelýärler, kömekleşýärler, aýna biz näme şuňa kömek etjek diýerler. On aňyrdan mara ol bok maşynyň ýanky turwazýarak agyny açyp bir gyýgyr otyra. Bilemek ejesi näme roddomy ýetmän eşek ýatakda bir burguzu tutup demedipdirmi? Ol azan ýerine aňyryp duran eşeň sesini eşitipdirmi? Ha? Göwek ganyň nirak damany bilemek ol haramzada diýen bolup aýna şu kömek etmet diýip. Indi oňa kimdigini bilýärsiň men täjrübe bilen anladyr da ýylanysim gelýär. Bize ýüllenen adamlar siz bilen birleşdirmedikmi? Näme üçin oňa siz dur bu adamlar eger ýüllenseň şu biz bilen habarlaşdylar, biz bilen gurlaşdyran adamlar bar diýip näme üçin aýtmadyňyz? Ya sizde de hoş ýaraýam şu gurrun. Men kim hakdaky gurrun edýän? Bir Eýranly bar ol diýeji diýäňiz, ony mena onu dälje diýen bolup gördüm, bolan ol öz Eýranly garnaşlarymyň öz arasyndan muny gaty ýazgarýan ekenler. Sen näme üçin aýdaňak oňalyk lakamyň bardygyny, gowy lakamyň bar sen? Muhokan tuşka diýip. Ha? O sen näme o adamlary beýtirip haramzada diýen bolup ýörsiň? O sen haramzadan kimdigini bilýänsiň, sen özüň Eýranly. Şahzadan kimdigini bilýän bolsaň, şol şahyň nesli diýilýän bolsa, haram diýilýän diýmek ejeti aýagyny egir basan adam bolýar. Sen maňa şonu diýärmi? Sen men eçemi tanýarmy? Ha? Sen men bolýan, sen iň merkezi bar haramdaga diýmekdi hakyň ýok. Men siziň hemmeňizi aýdýan ýigitler. Siz haram bolýmagda hakyňyz ýok. Sebäbi Gurban uly bolýan bolsaň öz ady. Oň ýerine haram diýen bolsaňyz siz eýam diňe o däl, oň eçesine de nime diýäňiz. Ol türkmençilikde de musulmançylykda da aýyp mesele bi. Muny beýtirip diýip ýörmellerler. Ondan men aýtjak bolýan zadym bu ýanky muhokam tuşka diýilýän beýtirip haramzada diýip sen gurlayan bolýan. Sen onu hiç bir şu wagt haramzada diýen adam, şol sözü ulanýan adam gaty anyk düşünýän ýeri bar. Eger şol sözü diýse, sen öz ejeň jelep, ya sen öz bajyň jelep diýiljek belli, loli kuntu diýmek mümkin, dogry dämi? Ol sen egerde biriniň namasyna degýän bolsaň, sen şu gurunlary eşitmäge boýnalypdyň bildirýär. Ona sen diýmek şol derejede öz ejeňi, aýallygynyň gyýdyny, maşgalany, ha? 7 pışty tohum tiýjin aýal eftatlaryň hemmesine şeýtirip gownuň ýetmän şolardan geçip şoň üçin arkaýyn şu sözleri ulanyp bilýärmi? Onun yüzüne tüykür näme diýen mopsin? Hey zırrıttun. Sen tüykür bilýärmi? Näme adamlar kuşkuran? Gel özüň etsene şonu. Gel özüň seni şonu et. Elinden gelýän bolsa. Ha? Yani sen hiç saçan gelmersin. Sen zırrıga. Sen bizdun konçinni. Men orçola aýdaýyn sana. Zırrıttun. Eýranyň gaçdyň, bärde gaçdyň. Wagtyna.
Gel sen bolmasa oğluňa mı alýardın bilen? İki bolup gelseňizden. Yani oğluňa mı gelmez, oğluňa mı ödün ýalak? Zırrıttın. Düşündükmi? Oğluňa mı del? Şu ortada gıýgyryp ýörenleň haýsasyna goňuň ýetýänmese men gidýän teň bilen, ne agam ne şey diýdi, men gidýän. Şu haýsasyna goňuň ýetýänmese getir şolary. Geler men göreýin sen nähil tüýküri bilýän bolsaň. Yana goşa pampersin gey. Ondan bahana tapma. Ay wagtyna tualet tapmadım diýip. Inni bärde bir mesele geçýär, ýa-ni haram diýilen söz. Ina diňe bira şol adam, men ol adamam diýerlerle, bira şol ýanky muhakan tuşka bolanýar, haramzat diýilen söz. Bira mene häzir täze şol ýanky bir nimeden çykdy bi ýanky hökümet tarapdan ýöne özüm men öz başyma näme diýen molya ol şatlyk şey kıyıftiyle ona oğlanlar satlyk kirliýärler ama. Bira ayal iftada, biram ýanky yetime bir aňsat däl, bir zat diýmek, onu diýesmem gelenak sebäbi. Ýöne men saňa bir zat aýdaýyn. Sen ol halk düşmany, haramzada diýip gurulýan bolyn. Sen ozala inen ataň ýok, yetim. İnnem halkyny satdyň. Sen onu bilmäneden ak. Ha? İt ýyrgyşyny eden malpynyň märde batyrsyran malp bersin. Ol haramzada diýilen sözi ulanýan adamlar, ol diňe bide degişlerle, ol ýanky, ol kime diýenem bolsa, o ýejesiniň namysy. Diňe bir adamyň bir topar çagasy bardyr. Elbetde biz bara ýanky bir insanyň hak hukuklaryny goraýan adam ýokmyny bir diýsek şu sözümni diýeriz. Ýöne bir topar adam mara ejem diýip beren mar oňa. Ha? Gelnejem diýip silap, hormatlap beren mar. Ha? Ötüp giden adam oň dogan garnaşlary bar. Sen beýtirip görene beýtirip haramzada diýen bolup ýörseňiz, onuň soňa wakaý ýöne bara. Öýden çykanňyzda şu kelemäňizi çöwürip çykarmaga ertersiňiz özüňiz. Sebäbi türkmençilik diýilen zat gotaranaga. Ha? Namysly ýigitler kenler. Dogry biz kanuny boyun alýas, kanun bilen ýöräp durmuşdy. Ýöne her hil adam mara. Hemmesine biz jogap berebilemiz aga. Kirli, satlyk, men saňa diýen. Sen ýöne bu wagt süýjü durmuş tapdyňda şeýtirip gurlap ýörsiň. Oňa moňa at da kanmalyp ýörsiň. Pedofil sıran malıp ýörsiň aňyrda biriniň çagasyna bara at da kanmalyp. Men ona ol planyň çagasy diýip diýmek. Sen ýöne nemäňi çyzyňdan çykýan. Sen ýyru giç bara bir şu hökümet sowulan güni dünýede hiç ýerde bukulwan bilmersiň. Gelen soňam barjak ýeriň belli. Ol köp Türkmenistanyň 95% milletiniň geçen ýerinden senem geçmeli bolsun. Şo tap baranda günüň nähili bol pikiret. Sen bu çykyşlyň, bu aýdýan sözleň, ol haramda berdi Muhammed'e de gayrat ýok. Ol belimi ugrotdy beýlek. Olam mara sakugladyk goýdyk. Innem ondan mundan mara ugrodan bolup ýör adamsyny şeýtirip bulaşdyrjak bolýar. Hakykatda bolsa näme ol? A senem şoň adamsa. Ýöne hökümet gıradanmyşyn, dälmişin. Ol diýenak, ol halk düşmanam diýenak, ol haramzada da diýenak. Şu näme diýen bolsaň? Kirli. Sana diýen şonu. Şu näme diýen bolsaň şol haramdagy diýdiňdir. Diňe şoňa. Düşünkürmi? Ondan mara ol Türkmençilikde var bir erbet ýagdaýlar var bu zatlaň sen bir gurulýan zatlaňdan mara ol biriniň çagasyna beýtirip diýen bolup
da birinin ejesine ol näme haram beýleki diýip bersen, ol bir Hudaý saklasyn, ol bir nirden tapýan o gurruňy. Hakyky türkmen bolýanmasaň, o gurrunlardan ol köne döwürde ganyň ýesi gelýän gurrunma ol. Bu döwürde de bar, ol hemme kişi edil bedýalyk bar, kanun, ýa-ni insan hak hukuklary diýip berýär, ol kelle gızmara adamın üstünden bardaňyz, on gurrun başa hil bolýar, ol senden başa hil sorar ony. Ha? Sen özüň şoň ýanyna barabar gelin ýazjak bolup myymyllar ýörersiň. Oň üçin muň bilen ýol almar näme? Haramda berdi Muhammedow, men sana diýän. En bu jaga şymyrlaň bilen mara, beýtirip adamlaň mara, namasyna degerin beýtirip bulary nemeden. İkiden sana işlýär. Ama hokan tuşko da o ýanky satlyk kirlem. Oň daşyny nakylaram. Bunaňam daşyny naklary. Geçen ýyl 4 aýlap berdi Muhammedow öldü diýip orta gurrun salan kim? Ha? O haramda berdi Muhammedow ölüpdir diýip meni 3 aýlap, 4 aýlap, ay ölüp diýirmi, ay poşka gidipdir, ýaş gyýrňamysy. O neden sen näme? Ak Muhammed. Men akol sapara diýjekler sana, sen sen ýazyp pseudonimyňmy näme men bilemakmyn ony. Yani sen o gurrun ýerden aldın. Men bir kuş sapar çykyş etdim. Onuň mutaýda bar, daşyňa bir topor bar, üý şüren bolup kaktyran bolup, o bir de oňalyk diýjek bolsa giýjesi ýatmaz ýalagam edip bilýär. Ay näme edip bilýär, näme edip bilýän sen? Edip bilýän bolsaň näme üçin kaçdyň ýurt içinden? 26 ýyl diýän sen o taýda. Ha? 26 ýylda näme iş etdiň? Bar edýän gurrunam yalan. Jadan Khramov Umnov. Daşyňda akylaňam hemmesi şony. Siziň içiňizde kim gördü şolary? Umnov 2009-njy ýylda öldü. Jadan geçen ýyldan beri aýagyna şol nemedenmi, näme aprelim, näme bilemek, diýirim ölüm onu bilemek. Onuň haýsyňyz bilýäňiz şony. Onu bilýän adamlaryň içinde Orazov, Hanamov, kim var ýene-de? Men bilýän ony. Khramov diýilýän adam, Jadan diýilýän adam. Olar gapyguly. Men ozalam aýtdym. Her ýyl at çapyşyp geçýärdi. At çapyşykda da ýanky Arap şeýhi şoň ýanky haram maşyn atlaryna şol bayrak goýardy $10,000. Şotady 10 at bolsa 10-ym şoňky, şo ahyry utýan atam ýende şoňky. Men şol $10,000 ýylla getirýärdim 4 ýyl işlemde. Jadan diýilýän adam şol çıka giýirdiň. Çıka giýirdiň, köne jaýyna giýirdiň. Çepe urulyp ýende bir taga ursaň, giňligi bir 3 metr, uzunlygam 4 metr jaý. Biram köne stoldur, üstünde de bir seyf dur. Men muň ýanyna gelýän salamlaşýan, wot şuňala, ýa şulyň atyna, şunu atyna barlaň alyň. Şonu açarlan açyp, imana şol puly, şo paçkany okla diýe. Bir ýyl şeýlekin men onuň bu näme üçin beýdäka dedim. Amyň belaty bar, şol paçkada şoň barmanyň iýdi galmadan, onuň nereden kimden gorkýarmyşyn? Kim meni anany, men ol adamlar gördüm ha, dogry, elbetde, bal tutun barmagyny ýalar. Olar oň ýanyň bara gurd arkasyndan guş doýur. Olar günne çalışylýan adam däl, gapygullylan, olara gaty kän zatanyň ölýär. Näme diýjek bolýaňyz? Khramov, Jadan, olar näme Türkmenistanyň Nevit gadynyň puluny paýlaşýarmy? Ha? Ol meni häzir biri bilen şo duşuşturjak bolsa şoň üstünden alar menden $50,000, $100,000 mümkin. Ya da bir yerden bir firmany getirse dogry on etmek mümkin. Ýöne esasy pul ondan gelýärmi? Näme üçin milleti sen Ak Muhammed sen başlyklaýyn? Daşyňda akylaram mara, o Murat Gurbanyýa, o bir menge hemen o horkullap ýören ene doňuzy bar.
Onun yankı kalanlarım bir täze ýanynıza düğün gelipdir bir yerden 3 ay oturupdyr nemede yankı bir deportasyonu lagida. Şeýlem sen jadany bilýänmi? Hramyny bilýänmi? Ýöne bärde esasy mesele näýrede men şonu sorajak bolýan sizden. Näme üçin bir nişanyň ýerine 4 nişan goýýaňyz? Ha? Näme üçin siz wara ay bir harammaşam, haramdagym bulur, ay bulur Türkmen bulur erwedem däl bolin, şu kaptanına wara şuň bir 3-4 sany ýebrey bar diýjek bolýaňyz. Ha? Näme ol samsyga welda näme üçin edýäniňiz? Ak Muhammed sen näme üçin edýäň ony? Kim bilen bassaşlyga diýip ýörsiň? Mesele şonu diýjek bolýanmy? Sen haçan gördüň olary? Ýurt içinden 26 ýyl bolup çykanyma diýen bolup ýörsiň. Ýöne döwlet biz ikimiz tanışam men 1 ýyldagy seň bilen gurraşdym. Sen näme sesini çykarmadyň maňa? Maňa daýyň bardygyny, ha? Mun beýle syýasy höwesiniň bardygyny, ambisiýalaryň bardygyny näme üçin aýtmadyň maňa? Ay umňa wat ýeşon wat jaje on wat etotun tekvando näme diýäňmi sen? Ha? Onda sen kime işläpdiň sen? Dogry maňa bir topar zatlar aýtdyň sen. Onun egerde sen ýa-da diýelim Muradyň özü. Muratdan soradym. Murat men senden soradym. Sen bäherden diýdiň, näme diýdiň? Men senden soradym, Murat sen bäherden bolsaň kakan nireli? Ay şol biramat diýdi ýanky şol yetimdi şol jettom döstü diýen. Ama tapawdy näme İstanbullu bolanna näme? Ha? Sen näme beýle otaýdy? Sen kakan bäherdenli, ejem näme on tapawdy näme? Näme üçin ýalan sözleýän? Men nädip inanaýyn saňa sen bismillah birinji ädimiňden maňa ýalan sözleýän bolsaň. Näme üçin men saňa inanaýyn? Onuň ýöne onulmak däl, men sen men bilen biznesa çağıran aga meni. Bärde o ýazam bolup ýörsiň, näme ozal bir düşnüksizlik bolsa da ýanky bir näme biri näme mäleň bir oňşolyň ýanky bir eýlerek bolanym bolsa ýanky bir iş üçin mun näme delin diýen bolýar. Saňa janyňdan gitmeli. Bu otronlar var, olar saňa janyny almaly. Ýöne olar etmeden, olar sebäbi ýam olar ýurdun taşyna galmaly. Olar ýüzüni açypdyr. Olara ýurdun taşyna galmaly. A sen näme etjek bolýan? Sen näme üçin çağırýan? Ha sen men özüm şuňalyk işleri geçirdim. Men bilýän Stalin döwrüniň gurrunu diýen sen kakan, jettomda bolanna. Dogrymy? Stalin döwrüniň ýagdaýy şo taýda kon zawutlarda egerde bir baytaly bir höwrata çekilýän bolsa 5 adamdan ibarat ýörüýte şoňa bir näme kollegial gol çekip duran adam var, komisiýa. Bir baytaly çekçek bolsa, ha o çağa bir yerden gelerde bilmem. Onuň men näme inanaýyn saňa? O çykýanda bar aňyrda Amerikada bir näme ýanky görködüm. Berdi Muhammedow ölüpdir, challenge diýen bolup dursun. Aýna biz nä çykardyk, näme çykar? A bolupdyr çykaran bolsaňyz deportasiýony lagerden çykardyňyz. Hawa? Näme onuň syýasy gaçyp atalga berdilermi? On Türkiýe seretmeli, dogry mi? Berermi, bermezmi belli däl. Men näme jaňa dep menden sorap berin. Näme üçin olar şeýtdi? A bizem şeýtsek, bizem gaýtşak gelip gün aýdýan adamlar bar. Entek şol maşgala, entek hiç yerden syýasy gaçyp atalgalan. Oňan jaga almajagan belli däl. Ýöne siziň öňünde bular näme edin bolýarlar? 3-4 sana adam üýşýärler.
söz geçmedi oyunu bulara baydak gerek. Baydak deyip tutun yani. Şol yankı lagırda oturan gelin. A bolya? Bolya berekella. Onna näme? Bir galanlar näme galanlar näme pes senden. Olara da berin dağınna. Olara da kömek edin. Siz onu bäri koştuğunuz da var, ennem özüňiz onu baydak tutunan bolup, ay kahraman. Men çynym bilen aýdýan, menne var aýna 6 ay oturup çykan oğlun var. 2 zapar kahramany berin şoňa. Ha? Maňa tapawud ýok. Siz başyňyzda täj edin onu. Men onu tanamak. Onun ýalyk 1 milyony goly, 2 milyony goly adam gelip ýör Türkiýede. On üýt köşe eden zady barmy? Näme edipdir? Şota deportasiýon lagerde oturup çykdy. Onun merdi edip barýaňyz. Näme üçin edýäňiz onu? Sebäbi siz özüňiz agdy biriktirip meseleni çözülmediňiz. Indi bu siziň siýasy emeliňiz. Döwlet men sen bilen näçe gurlaşamda aýtdym. Umnov öllü. Jadanlen hramamam yaranak ikizem. Hramava yankırak bilen yatyrmyn hem aňyrda Izrail'le. Bu jadanam ölüp durmy diýilimi o da belli de. Bular bir kapı bolup men düşünürüm. Näme üçin şu meseleni Muradam, Ak Muhammedam, yankı bu täze gelinen hemmeti jadan hram bular hakkulla ýalyk ýöne gaýtalanmak diýerler muny. Näme üçin millete şeýtirip bulaşdyryp ýördiň, düşündürmüň şonu? Ha? Näme üçin bir nişanyň ýerine 4-3 nişan görkezýäňiz? Ha? Olan günäsem ýok da, şeýlemi? Esasy ha, şular erbetde. Şol haram ýewreýler erbetde, şeýlemi? Yani gayratyňyz ýok, ärlik ýok sizde. Siz bara şol emeli ulanjak bolýan nasional faşist antisemitska tolka. Siz şonu ulanjak bolýanyňyza gün aýdyp bileňiz. Gayrat ýok sizde. Aýdyp bileňiz. Ak Muhammed, sen näme oğluňy Mikael diýip at takypsyň? Eger beýle ýewreýler halamaýanmasaň, hakyky ýewreýler ady. Ha? O Türkmenler näme bilen atmyşyn ol? Men eşitişime görä. Ha? Oň bilen işim ýok, ol bilsin bilmesin. Ol bir gada aňladýan maňa, diňe. Sen hiç saçan tozap duran Türkmenistan'ı iyiliğine qaytma niyetin yok. Sen birinin tavşırığını yerine getirýän 26 ýyldap. Bular mara yankı mahkam maşeyenlik bilen yankı Birmingham'ın ene doňuzy geçen ýyl ýapyşdylar da oňurmadylar. Bulara kömek diýip şu wagt uğradylan adamam yankı ene Mirhan. Ha? Indi bular ýende täzeden ýende baydagam tutunan bolýarlar. Aýna biz köplüge adam gelir diýip. Kim gelir size? İş bitirjek adam ýurduň içine girmeli. Boş gurrun ol hiç. Eti ýagy bolmasa palaw bolmaz. Anamy sen edýän işiň näme? Daşyň naky, bu boş gurrunlar näme? Ya yanlışım men diýänim. Ha? Şol adam hileger. Şol adam pıs. Oň bilen açaçan vurşa girip bolmaz. Ýurduň içine milleti salmaly, ynamly olanlary bolsa. Eger de siz hakykatdanam döwlet üçin, ýurt üçin, halk üçin şonu etjek bolan bolsaňyz, onda siz hökmany suratda şol adamlaň adynam tanatman, beýlekde bildirtmenem, ýuwaşyk bilen ýurduň içine salardylar. Ina etmeli iş, girmeli ýurduň içine. Dogry bağırlarlar, dogry näme derler? 2 çaýlap bağırlarlar, serederler. Siz göz ýöne millet galanyny hemmesi bir ýerden galmasaýna bir awdaga pahyryňam aýdan şol. Millet özüni şol hemmesi agzy bir şonu isläp, şoňa taýarlyk görüp galmasa bu zatlar eýgirtmeýär. Sen näme oňa hakyňyz ýetenakmy? Ýetýär.
Bilmediýäňiz bu zatlary. Men şol öňkü aýdan gurrunum şol. Siz milleti bilýeşliğin bulaşdyrýaňyz. Ha daşyna şagal tilki ulanýarak uladyp ýördiňiz. Şol edilen kim haýty bermejek olam? Ha? Siz mi? Ya sizin ýeriniňde düşen nirede? Hana gurt. Türkmenler soramýarmy? Gurt mu tilki diýip? Hana gurt. Näme üçin? Sen Murat gelen bolsaň, sen 2013-nji ýyly Aşgabatda gelipsiň. Näme gelmediň men ýanyma? Ha? Men ýurt içinde şowat. Sen göreşçiň çynyň da men seň bilen nä şonu işleşerdim, men inanardım sana. Ha? Näme gelmedin? O beylekin mara ol yankı ol ağımdan sıçradı oturun. Yüzün gursun senin diyen var. Ma düşünür yalağım del bir ol bir diýlen gurrun manysını bilen ağa, onu kime diýilýär? Ya enata var, bir kiçirak çağırna käýän, ne diýe? Ya da bir yankı var, ol näde atyp ýörengen gyýyd var, yankı halayan ýigidine ýüzüň gursun diýen bolýar. Sizin hemmäňizem halkyň garşysyna işleyen adamlar. Hiç şaçana men inanırmarsınız. Eger de şol hakykatdan hem siz bara, şol etçek, millet üçin işleýär diýseňizem, men sizin hemmäňiz dogry maýsam bara, dogry maýsam. Hemmäňizem häzir bara şu diýäňiz bolýan, hiç şaçan inanmarnam. Ýöne hakykatdan hem siz şeýle adam bolsaňyz, sizin bar edýän işiňiz terse, o taýda hakly ýoga, düşünje ýoga. Ha? Nadan dostdan dana düşman ýaşydyr. Siz nadana edýän işiňiz nadanlyk. Beýtirip näçe gyýgaraňyzda da siz ol 10 gün 20 gün ondan geçtiňiz. Inni hemmäňiz bar aýna golaýlap barýa, 1 ýyldan 2 ýyldan. Inni biraz sırawny uzaldyp başladyňyzmy? Ina ol ýene dogry, ol hakykata ýakyn. Oň üçin millet sizin hemmäňiz tanýar. Onu men tapýanlaryny etmeň. Millet sizin hemmäňiziň bara ýanky ol ýanky bir muhokan tuşka bolsun, bir ýanky bir Birmingham'yň ene doňuzy bolsun. Ya ýene de bir ýanky makka maşenik sana da ýene täze at tapypdyrlar. Mırzır diýip. Ha? Şeytirip adamları boş aýlap bersen, guýyň daşyna. Mırzırlyňa galarsyň Murat. Bilin şonu. Oň üçin hormatly adamlar, Edi Türkmenistan milleti, halky, edi doganlar, şeýle kyn döwür, hem bir tarapdan keselçilik, hem bir tarapdan ýanky diktatura bir ýurdun daşynaky, şolaň içine hilegar adamlar salyp bulaşdyryp şeýtirip ýör. Kyn mesele. Ýöne nesip bolsa, bu zatlaň ahyry inni golaýlady. Men sizin hemmäňizi yetip gelýän 2021-nji ýyldan gutlaýan, öýüňizde, ojaňyzda parahatçylyk, bolçylyk bolsun. Her kim gelen ýerine sagaman geçsin. Sag bolun, salamat bolun. Halkyň haky bar. Narod emeýet brava.